Türkiýedäki türkmen aktivisti deportasiýa merkezinden boşadyldy. 2022-nji ýylyň 31-nji martynda bir türkmen aktivisti Türkiýede İzmir şäher kaziýetiniň karary bilen deportasiýa merkezinden boşadyldy. Ma'lum bolşýaly 2018-nji ýylda Türkiýe kanuny ýagdaýda giren Wepa Orazmuhammedow 2021-nji ýylyň oktyabr aýynda Türkiýanyň Konya şäherine türkmen häkimiýetleriniň talap esasyna 87-nji Interpol kody bilen tutsak edildi. İnsan hukuklaryny goraýjylar bu haýyşyň daşary ýurtdaky online söhbetdeşliklerde we YouTube kanallaryna gatnaşmagy bilen baglanyşykly diýip hasaplaýarlar. Aşgabat ozal bir näçe gezek parahatçylykly syýasy aktivistleri ýazarlamak üçin Interpol kanallaryndan peýdalanypdy. Aktivistin Türkmenistanda ýaşaýan garyndaşlaryna türkmenleriň milli howpsuzlyk işgärlerinden Wepadan işçiligini besetmek isleýändikleri barada haýbat atyldy. Kaziýetiň karary bilen bir wagtyň özünde häkimiýetler Wepa Orazmuhammedowy deportasiýa etmek üçin esas tapmasa, migrasiýa hyzmatlary dolandyryşyna gödäwçilik etmek baradaky ilkinji karary ýatyrmaly diýilýär. Wepa Orazmuhammedow 2019-njy ýylda YouTube kanalynyň efirine açaçan çykyp, türkmen raýatlarynyň kynçylyklary barada öz pikirini aýdyp başlan ilkinji ýaşlaryň biridir.